Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 24-nji iýul hepdeniň duşunda güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanallarına. Hormatly vatandaşlar, şu günkü gepleşigimiziň temasy Ýewropada gaçyp atalga nähil almaly? Ya da Rusça aýtsam, как Европе получить политическое убежище? Ine şol ýanky mesele seredilmezde birinji bilen men şu iki kelleli prezidentleriň beren dawalary ýanky beren wagdalaryna sizin ünsüňizi çekjek bolýar ýa şu tema degişli şolaryň wagdalary. Gelin diňläliň. Kyn görmän. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap Kağası tarafından Türkmenistan'ın prezident vazifesini Sovet hükmüne alan Türkmenistan'ın bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhamedov sözsüzden aýdyberin. Türkmenistan'ın prezidentinin vazifesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçları, mukaddes ve ak yürekli, hormat bilen ve ýadawsyz yerine ýetirmäge, Türkmenistan'ın dowlat garaşsyzlygyny ve bir taraflyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamın we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy türkmen halkynyň agdy birligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilente götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigime dawaraly gasam edýär. Hormatly vatandaşlar, indi bolsa Türkmen halkyny durmuş katastrofasyna elten, Türkmenistan katastrofa elten we doğruşun batyryp duran Gurbanuly Berdimuhamedov öz tohumynyň milli lideri Gurbanuly Berdimuhamedowa söz berelim ve onam dinläliň. Türkmen halkynyň haklaryny we pullaryny iýip ýören kezzap, halkyň içinde iň ýigrenilýän adam öz tohumynyň arkada Gurbanuly Berdimuhamedov sözsüzden aýdyberin. Hormatly adamlar, hem boljak işe diye çäre yok diýipdirler. Bir betbasyly duşan bolan arasyndan gynansak da öfem raýatlygy bar. Şoň üçin hiç şeýle alanda etme. Türkmen dowlaty sen her ýeriň arkaňda daýary ýatdyrar. Eger durmuş mesele çykaýsa, näse Daşary işler ministriniň wekillerini aňarda ýani Türkiýede bolsa ilçhanada giýici unyň dowamyny ýüz tutup bilerdi. Kime näme kömek gerek bolsa hemme zady eder. Hormatly vatandaşlar, men näme şu iksan kezzap biziň seslerimizi ogurlap, biziň pullarymyzy ogurlap ýören kezzaplaryň ýanky beren wagdalary we kasamlary bilen sizi ýanky şu tema baglaşdyrýan sebebi şuň biziň haklarymyzy bozanlygy sebäpli biz bosgunlyk temasyny galdyrmaly bolýar we biziň köp biziň watandaşlarymyz dürli döwletlerde bosgunlyk ýagny bosgun bolmagy mejbur bolýar. Ine şoň üçin men şuň ýanky kasamlaryny size aýtdym, size ýanky eşitdirdim. Şol biziň temamyz bilen gaty bagly. Bosgun diýmek, ýanky ýa bosgunlyk diýmek adamyň haklaryny bozulan ýagdaýyna ýanky bosgun statusy almak emeli gelýär we şol bosgunlyk biziň konstitusiýon haklarymyz bilen gaty bagly. Ine şu bizim konstitusiýon haklarymyz bolan soň şu bosgunlyk temasy dörýär. Türkmenistanyň her bir watandaşymyzyň ýanky pikirine şu tema dörýär. Gelin bir tema geçelim. Hormatly vatandaşlar, birinji bilen tema geçmäkek men Türkiýeden gelen habarlar bilen sizi ýanky tanıştyrjak bolýan. Ine Türkiýede şu günkü 10.000 adamdan gowrak
Yani 10 bin adamdan geçti inni Türkiye'de tutulan dokumentsiz ya da dokumenti düzük bolmadyk illegal ýagdaýda getip ýören adamlar tutuldy. Şolar 10 binden geçdi. Bundan geçip otyr. Men bu zatlar näme üçin sizin bu zatlar näme üçin ünsüňiz çekýän? Ol bir ýöneköy bir hadisa däl. Bu ilhinç hadisa. İlhinç waka. Näme üçin? Ine bizim tutulan watandaşlarymyz egerde bir ayda 10 binden gowrak tutulýan bolsa, onda bir 6 ayda, 7 ayda, 8 ayda 100 bin adam tutulur. 100 bin adam tutulsa 100 bin adam deport lagerinde saklansa, deportasyon lagerinde Türkiye'de saklansa, lütfen her bir adam diýmedim diýeni 3 adam ekleýär Türkmenistan'da. Diýmek 300 bin adam Türkmenistan'da yani sosyal probleması emeli gelýär. Mundan beter sosyal problemler gelýär we olar aja ölmez ýöne gaty hor ýagdaýda bolarlar. Gaty agyr ýagdaýda, finans ýagdaýda bolarlar. Sebäbi şo 100 bin adam Türkmenistan'da pullar geçirip bilmez. 6 aylap, 8 aylap, ya bilemok neye çaylap. Demek Türkmenistan'da adamlar sosyal problemlerini eğer Türkiye'daki ya da şurtdaki işleyen adamın üstüne çöýýän bolsa, yani şolarydan pul alıp öz gününü görýän bolsa, inni şol öz günlerini görmek kyn var. Sebäbi Türkmenistan'ın iki prezidentleri bular halk bilen işleri yok. Halkın sosyal ýagdaýyny, hal durmuşy bilen işleri yok. Bular diňe yani büdjetde näil pullar oglamak, eksportdan näil pullar oglamak, şoň bilen bular alada. Men näme çyp diýen, ol kezaba terdim. Kezabyň çempiony, Gurbanly Berdimuhammedow. Bu näme diýär? Bizim büdjede goşman ýöne kelletine geleni edýär, ýani büdjetden 3 milyar 700 milyon dolar alýar. 3 milyar 700 milyon dolar 20 milyar büdjetden käwagt 16 milyar, käwagt 22 milyar. Tahminen 20 milyar büdjetden diýmedim diýene 20-25% bolýar. O ýyla bagly. Ine 20-25% büdjetden alsaň näme bolýar? Ine mysal üçin Rossiýada uruş dur. Şonuň büdjeti 10-15% galdy. Yani uruş bilen bagly, yani zawodlar, fabrikler we uruşa sarf edýän pullary. Eýýän katastrofa. Bizde bolsa 20-25% galdy. Bizde uruş ýok, bir taraplyk. Nämen esasyna 20-25% büdjetiniň pulunu gurban bolup öz fantaziýasyny isle fantaziýasyny ırda etmek üçin pullar toýýar o tarafa. Hiç il hak ýok. Muňa aňyrdyr bilýän ýok. Meclis bulun hususy karhanasy boldy. Türkmenistan hususy döwleti boldy. Şoň üçin şu kanunlar bozulýar, şoň üçin bozgunluk temasy emeli gelýär. Gaty wajyp mesele bolupdy Türkmenistanlylara. Gelin şoňa serdeliň. Men diýjek bolýan adam egerde Türkiýede nelegallar tut başlan bolsa, Türkmenistan'da problemler dürüp başladı. Yani adamlar pul geçirmen, şu ýerdäki ýaşaýan adamlaryň finans ýagdaýy kıynaş başladı. Olar gün-günden agyr ýagdaýa düşerler. Sebäbi hökümetden olar peýda ýok, gaýtyp hökümetem şonuň üstüne peýdalanýar. Polisler, emheme işgärler, hökümet işgärler şolardan para alyp olaram öz alýan aýlygy 100 dolardan 250 dolara çelli alýan aýlygyna ýaşap bilmeýän, maşgalatny eklep bilmeýän. Şu halkyň hatabyny ýaşaýar. Gurmanula, krupna büdjetden bizim teýik aýlyklarymyz ogulýar. Şoň pullaryny galan çydanlyklar bolsa halky edip, halkdan pul alyp şoňa ýaşaýarlar. Indi şo pullarym halkdan gelýän pulum adalar. Türkmenistan'da kriz bundan beter olur. Türkmenistan'da doğulun möçberi yine qalar. Bundan beter. Onu saklap bilmeýär hökümet. Hökümet o saklaýan hiç bir instrument ýok. Diňe arabalarda valütçiklere ulanyp yeniden nelegal ýagdaýda saklanýar. Mesela bir bizim döwletimiz nelegal ýagdaýyna alyndy, nelegal ýagdaýyna saklanýar we nelegal ýagdaýyna dolundurulýar. Ine şoň üçin bizim hiç adamız legalle içinde. Bizim halkımızın içinde nelegal ýaşap, nelegal biznes edip, ziyatka verip, korrupsiýa girip, öwrenen ve daşynda da beýleki döwletlerde şonu etjek bolýar. O mümkin näme? Türkiýe döwleti ýyllap bizim nelegal halkymyzy, halkymyzy
gorap, saklap, ona aylık verip yıllap şonu etdi. Inni Avropa giyecek olsa ya da kıyıstan çıkacak olsa niligallar durdurmalı. Sen niligal demek näme? Siz niligal işle pul alyan bolsaňyz demek sizin patronunuz salyt tölenok. İş taksını tölenok. Niligal yani daştan iş migrant alanına iş taksı var. Onu tölenok. Demek salgytları tölenok. Sizin üstüňize gazanyan yani giydijinden salyt berenok. Sizin alyan aýlyňyzdan sosial salgytlar tölenok. Demek yani Türkiýe yksadyna gara dişikler emel gelýär de Türkiýe yksadyny gowy ýörenok. Şonuň üçin valuta da galýar. Diňe şonuň üçin ne? Şunun bir sebäp bolýar. Ine şu nelegal zatlar legal etjek bolup Türkiýe ablawalar edýär. Yani polis, migrasiýa gullyklary diňe türkmenler däl, hemme nelegallar tutup başlady. Muny Türkiýe öňetmeli. Ünsüň şunu Türkmenistanda et bolarmydy? Elbetde ýok. Derrew ýa-ni polisler nelegal gedýän adamlary tutup basyp deport ederdiler. Türkiýe helam çekildi. Biz sağ bolsun niýmeli Türk hökümetine. Inni bizim vatandaşlarymyz Türkiýe gelip nelegal ýagdaýda aýlyk alyp nelegal ýagdaýda geçse ay normal diýip pikir edýärler. Gaty näme dogry? Gaty ýalňyş düşünje. Siz jenaýat ýoluny birinji bilen statusuňyzy gowulmamaly. O diýmek näme? Ya iş vizasyny almaly, ya da kimlik almaly we işlemeni ruhsat almaly. Onun üçin senin pasportyň düzük bolmaly. Pasportyň düzük bolsa kimlik alyp bilýän. Kimlik alyp bilsen iş vizany alyp bilýän. İş vizany alyp bolsaň mesrahowkany alyp bilýän. Ine şonuň üçin men ýöňüte size bir neme berjek bolýan. Biz bütün dünýäde, diňe Türkmenistanda nelegal edip işleri edip endik edip bir. Ýöne düşünemdik. Türkmenistan çäginiň geçerinde beýleki döwletlerde bu real nelegal zatlar ýok. Bu real nelegal zatlar ya da administratif ya da jenaýat kodeksynyň maddalarynyň üstüne seni basyp bolýar, saklap bolýar, ştraf et bolýar. Biz bara nelegal edýän işleriň jogapkärçiligiň bardygyny düşünemdik. Biz şonu düşünmeli. Şonuň üçin men haýyş edýän hemme Türkmenistanlylara birinji bilen statusyny, pasport ýagdaýyny düzedin. İkinci iş ýagdaýyny, vizany, iş vizany düzedin. Üçüncü kimliğini düzedin, yerli dokument. Ondan soň mesrahowkany düzedin. Şu 4 tane zat gaty wajyp bolýar. Diňe sizin üçin näme? İstenlik iş migrant ya da istenlik bir migrant üçin şol wajyp. Ýöne türk bilen o ünsün beren. Ay albilemok diýip Türkiýede ýyllap getip ýörler. Siz kanun bolýar. İstenlik ýerde siz tutup ýa-ni deportasiýon lagery batyp ya administrativ ya da jenaýat ýa-ni çäreler gurup bolýar diýip garşy. Ine gurbanlyk kezdä bütün döwlet nelegallygy öwürdi, halkymyzam nelegallygy öwretdi. Nelegally ýaşamany, nelegally işlemän, nelegally korrupsiýa etmän biz öwrendik. Inni ýöne Türkmenistan çäginde bolýar, onu etsen edersiň. O ýerde kanun ýok, kanun işlenok. Ne haklar gorap bolýar, ne konstitusiýon kanunlar işleýär. Ýöne beýlik döwletlerde daşyna, ýa migrant bolanyňyzda gaty ünsürmüş zatlary. Ine ünsüren bolsaňyz dünýäde ykdysat kriz güýçlenip başlady. Türk döwleti hem nelegal biznese garşy, nelegal iş hyzmatdaşlygyna garşy, nelegal adamyň Türkiýede bolmagyna garşy hereketlerini güýçledýär. Bizim watandaşymyz bir zada düşünmeli. Türkiýe Türkmenistan däl. Türkiýede diýsem kanunlar işleýär. Haçan siz bir döwletde nelegal işleseňiz, haçan siz bir döwletde garadan biznes etseňiz, ýagny bir legalny firma açman, biznes etip ýörseňiz, ya da harit alyp satyp giýdejiler alyp ýörseňiz, ine şonu döwlete salgyt tölemeseňiz, haçan siz aýlyk alyp onuň sosial salgytlaryny döwlete tölemeseňiz, haçan sizin patronuňyz iş migrantları üçin iş taksyny tölemese, elbetde siz nelegal, ýagny legal däl işleri edýärsiňiz we yerli kanunlary bozýarsyňyz. Ine şunu gaty ünsüren hormatly watandaşlar. Isen döwletde işlejek bolsaňyz iş vizasy bolmaly. Şoňa görä statusyň bolmaly. Ýani kimligiň bolmaly. Haçan siz turist bolup gelseňiz we işleseňiz, siz yerli kanunlary bozýarsyňyz. Şonu bilmelisiz.
Sen haçanda turist bolup gelsen sen statusunu çalışmalı. Bizim vatandaşlarımız statusun nämedigini ken düşünen oğlum. Sen turist statusun var daşar yurtda. Sen şu döwletiň raýaty däl. Senin iş statusun var ve senin bosfun statusun var. Şu 3 tane status var. Şu 3 tane statusa göre ondan bir kısan status var. Onun daşarı ýöne esas 3 tane status türkmenler degişli. Şonuň elinde bolmasa sen illegal. Düşünmeli şu zatlara. İş statusu ne helalnya? Onu istendik yani turist firmadan soran. Turist statusdan iş statusuna näle geçip bolýar. Soň ýanky bosfun statusu näle alyp bolýar? Onu adwokatlardan soramak. Ine şu zatlary siz öwrenmeli. Siz daşarypdan illegal gezip, ýyllap gezip bilen zok. O näme dogry? Ol jogapkärçiliksiz. Ine Türkmenistanlaryň daşarypda bir topar problemalar var. Men aýdyp geçen. Egerde pasportlaryň möhürlügi geçen bolsa problema. Egerde kimligiň ýok bolsa problema. Egerde iş vizasy bolmasa problema. Egerde mestrahowka bolmasa problema. Ine şoň birisi bolmasa eýem siziň bolýan ýeriňizde siz ýerlik kanuny we düzgün bozýaňyz we siziň işiňizde illegal ýagdaý emele gelýär. Sizi ýa-da administrativ ýa-da Cinayet Kodeks boýunça cinayete çekip bolýar. Ine şunu unutmaň vatandaşlar. Ine men hatta Fransada türkmenleri duşýanlar, gen görýän. Şular bu döwletden o döwlete dokumentsiz geçip garadan işleýärler. Ine men diňe Fransany alyp görýän. Men Fransada firma dolandyrýan. Egerde men dokumentsiz birini iş alsam $143.000 töleýän, euro töleýän ve 5 ýyldan 10 ýyla çelli türme basylýar. Mysalçy bir dokumentsiz bolsa, menim şonu iş alyp ulansam, maňa iş gerek. Egerde şonuň dokumenti bolsa ýa-da şonuň ýanky iş ruhsaty bolmasa, menim şonu ulansam, ýanky status bolsa turist idi ýa bosfun dileji status, o bosfun dileji statusyna ruhsat berilmeýär işlemeli. Ine şu status bolsa menim şonu ulansam, ine men Fransada €143.000 ştrafym var. Men tölemeli we şol adam tölemeli. İki tarapy töleýär. Şu ýaly zatlary üns bermän gezip ýörler. Ay tutsa türmede saklarlar, çörem bolar, naharym bolar diýip pikir edýärler. Hawa tutorlar, ştraf goýurlar, töle bilmesen ýyl keserler, otururdyň we sen ýanky opşnyma girýän sistema sen kriminalçyk bolýan. Soň Ýewropada sana hiç ýyl geljeň ýok. Şol ýaly kyn bärde. Bärde awraly öňü saklamak kyn sebebi bir topar ýanky bir düzgünçilik edip bolýar. Sen sana ýygynyň taýak howlayan ýok, sen şonu öňü saznatelne etmeliler. Birden üst açylaýsa ine şu ýaly bolýar. Ine şu ýerde men gen görýän Fransada türkmenler Galandiýa baryp işläpdiler, oýra baryp işläpdiler, aňry işläpdiler. Ondan olary başlan bolyn puluny bermän köseseler, ay maňa puluny bermedi. Elbetde bermedi, sen illegal. Illegal bar ýok boldysan gidersiň. Häzir ýene bir gelsen polisiýa tuturýan diýsen, ýene gidersiň. Bol sen hiç hakyň ýok illegal bolsaň. Illegal, legaldan tapawdy, illegalın hiç haky ýok. Legalın şu döwletde hem haky bar. Diňe sen ses berip bilen, ýanky yerli halk ýaly grajansan ýok, raýatlyk ýok. Kanunda hem ýanky haklar beýliklen ýaly. Açyk tapawdy bar. Ine köp türkmenler pikir edýär, patron iş berse, pul төлese diýmek bu zatlar legal diýip gezýärler. Bu illegal. Bu düýünden ýalňyş düşünje. Türkiýede gezip ýören iş migrantlaryň deň ýarysy garadan ýagny illegal bolup, illegal işleýär. Käbir watandaşlarymyz şonu edenne uluk saadet we administrativ cinayet edýänliklerine düşünen oklar. Men ýöride şu gepleşigi taýýarlanymda köp materially gördüm. Indi hemmetine aýdyp bolanok, sen ýöne gysgaça aýtsam, illegal bolsaň, kanun bozsaň, sen ýa administrativ ýa-da Cinayet Kodeksiniň üstünden cinayete çekip bilýärler. Bizim vatandaşlarymyz Türkmenistanda ýaly bolup bolýa pul berip syparlaý diýip pikir edýärler. Gaty ýalňyş düşünje. Bize gelýän habarlary görýär, Türkiýede ine bir topar adamlaryň
Sehel dokument näde bolsa tutup deport lagery salýarlar. Elbetde o ýerde iki san ýol bar. Ya sen boyun alýan, sana bilet berýär, iýerýär Türkmenistana. Men gitjek boyun alýan ýa-da sen men akly ojak, öz hakymy orjak diýip 9-8 ay çekýän. Öyle sana şol şertler döredip özün Türkmenistan'a gaýtmaly bolýar. Şo şertler çylama. Men Türkmenistan'dan habar almışım. Türkmenistan'ın ýagdaýy mundan betder. Doguza dönni. Adamlaryň ýanky sabırlygy doýdunny şo. İş ýok. İçinden hemmesi dine çykjak bolýar. 7 ýaşdan 70 ýaşaçy günay diýerler. Biz dine çykmak arzumyz bilen ýaşaýar. Ine 2 san kelleli prezidentin dolandyryp Türkmenistan dolandyryp gazanan üstünlükler şol. Bu katastrofa. Doğrudan hem egerde şu daşına çıkan adamlar bozgunluk dilese onu biz hem yerde ofitsialna resmi tarzdan tasdiklanan sosyal katastrofan bardygyny Türkmenistan'da şoň bardygyny biz suud etdigimiz bolýar. Şoň üçin bozgunluk alyp bilseňiz alyň, bozgun bolun. Alyp bilseňiz. Onun ýürüte şertleri var. Häzir şo boýunça men size düşünürüm. Hormatly vatandaşlar, Türkiýede ýa-da Ýewropada ýa başga döwletlerde legalny galyp işlemek üçin dürli legal ýollar bar. Birinji, Amerikada green karty ýörýär. Sen islenik döwletde şu green karta goşulyp, şoňa ýazylyp, oň bir töle $10 ýa $30 ýazylyp garaşyp bilersiň lotereýaly oýanja birden utaýdan sen gün Amerikaga gidip bilýän, o ýerde iş hak ýa işlemäne hakyň bolar we şo ýerde sotsial kömekleri alman hakyň bolar. İkinci, iş vizasy. İş vizasy üçinçi turist kampaniýany baryp bilersiňiz, ine Warşawa ýa beýlik döwletlere iş vizasyny alyp gidip bilersiňiz. Üçüncü, bozgunluk. Ýagny bozgun bolmak. Ýagny bozgun dilemek. Ine green kartany Amerikada berýärler. İş vizasyny isleyen adam turist kampaniýasyny alyp bilýär. Ýöne bozgunlugy almak üçin onuň bir prosedurasy we şertleri bar. Men köp adamlar jaňa diýen barada bozgunlugy aljak, bozgun boljak. Man konsultasiýa ber kömek et diýip aýdýarlar. Men hemme adamlara konsultasiýa kömek beremok ýöne biz devlet topary bilen ýa halk hereketiniň administrasiýasy bilen maslahatlaşdyk we inni şu bizim vatandaşlarymyza kömek edilip bir ýürüýte topary düzüp başladyk. Kömek edilýär. Ýam Amerikada, Ýewropada adamlara kömek edip başladyk. Ine gelin ensede bozgunluk almak üçin prosedurasyny düşündirýin. Birinji bilen bozgunluk näme? Bozgun näme diýilýän düşünjeleri seýredelim. Bozgun status diýmek, ýani status diýmek elindäki dokument. Şoň status diýilýär. Elinde pasport bolsa rahatlyk bolýar, elinde ýani wagtlaýynça ýaşamana statusyň bolsa ondan sen wagtlaýynça ýaşaýjy bolýan, elinde bozgunluk statusyň bolsa sen bozgun bolýan. Şol elindäki dokument status diýdi şol. Seň statusyň näme diýip soralýar, käme polis saklaryna aýdýan men raýat, ýa men iş vizam bar, ýa men bozgunlugum bar. Şeýdi seň statusyň kesitlenýär. Şoň üçin bozgun diýmek düşünje näme? Bozgun statusy diýmek öz ýurdunda ýa-da adatça ýaşaýan ýurduna izarlanmalary ýa-da çynlaky hoplar başdan geçiren adama ýa-da bir adam gorkýanlygyny sebäpli we ol adam hop aslında bulunduğu sebäpli şol adamyň bozgun statusyna eýe bolmana ýa-da bozgun statusyny dilemeni haky bar diýdi bolýar. Gelin ensede bir näçe saytlar görkezýin. Özüňiz hem şo ýere girip ýa-ni bozgunluk barada maglumatlar alyp bilersiňiz. Birinji bozgunluk şu Ženevski konvensiýanyň esasyna berilýär. Ženewada bir konvensiýa gol çekdiler. Bir topar döwletler, men ýalňyşmasam ony girýän döwletler, haçanna şol 5 tane kategoriýadaky adamlara istenip döwletde şu 5 tane kategoriýadaky ýagdaýy bolan adamlara istenip döwlete ýüzlenene şu döwletler şolary kömek edip status berip bilýär. Bozgun statusyny. Ine şol Ženevski konvensiýanyň esasyna edilýär. Ine men bir sayt tapdym ýürüýte şu ýerde Rus diline edilýär, ýöne gowy düşündirilýär. Nähili uberşa prosedura edilýär,
yani beş statusunu almak için, yani bozgun statusunu almak için. Nähili yani prosedurlar haýsy döwletde nähili geçilýär. Şu ýerde gowy düşündirilýär ve şu ýerde siz soralara köp soralara jogap bilýäňiz. Hormatly watandaşlar, gelin meninde size ýagny bir özümçe gysgaça düşündirýin bostunluk boýunça ýagdaýlary. Inni hop astyndaky adam diýilmezde kimler bolup biler ve olar Jenewada gol çekilen konvensiýanyň esasyna näme üçin bostunluk berilýär? Birinji, rasa priнадлежность, ýagny bir kişi ýa-da ul milletiň wekili bolup izarlansaň, kimsizlenseň ýa-da hop astynda, meselem sen buluş hop astynda bolsaň, meselem sen buluş millete degişli ve seni buluş bolanyň üçin izarlaýarlar, kimsizleýärler, haklaryny bozýarlar, haklaryny gorajak bolsaň basýarlar. Gara sen hop astynda. Ine bizim vatandaşymyz Mingelov türmede otur, ine şuň üçin şunu otur, şunu käbir ýagdaýda Amnesty International türmeden alıp günü Ýewropaga getirip gün avtomat ýagdaýyna bosgunluk berip bilýär. Käbir ýagdaýlarda. İkinci, istenlik etnik ýa-da jemgyýet toparına degişli bolan adamlar izarlansa ýa-da hop astynda bolsa, olar ýanky bosgunluk almany haklar bar. Olar kim bolup bilýär? Homoseksual bolsaň, sen seksual ýagdaýlaryň boýunça diskriminasiýa etseler, ona şul topara gelýär. Giýär we şundan başga da toparlar bar. Ýanky kiçik toparlar ine şul ikinji etnik ýa-da jemgyýet toparına degişli adamlaryň haklar, hukuklary we bozulsa ve hop astynda bolsa döwlet tarapyndan kimsizlense, izarlandyrylsa ýa-da bir toparyň tarapyndan izarlansa, onu şular at biler. Üçüncü, din uğurdan. Mesela sen din dünya garaýşyň sebäpli seni döwlet tarapyndan ýa-da bir toparyň tarapyndan döwletde izarlansaň ýa-da kimsizlenseň ve döwlet sana, döwletiň häkimetiň ýanky gurumalaryna öz haklaryny gorap bilmeseň, onu sen bosgunluk almany hakyň bar. Bosgun bolmany hakyň bar. Dördüncü, raýatlyň zerarly. Mysal üçin sen Rossiýada gezip ýörsiň, sen şurada Türkmenistanly ve seni ortalar gurýa, gynýa, kimsizýär, polisler çyrnamaz edip, ýanky sana lakam goýup, kimsizip izarlanýan bolsaň ýa-da şu ýerde seni bir topor şu ýerde izarlap urýan bolsa ýa herakçylyk görýän bolsaň, ona sen bosgun almany hakyň bar. Beşinci, özüň syýasat garaýşlary üçin döwlet tarapyndan izarlanýan ýa-da hop astyndaky adam bolsaň, onu sen bosgunluk almany hakyň bar. Ine şul beşinji bizim aktivistlerimiz degişli ve şolary kömek edýän adamlar degişli bolup biler. Eger de haýtan bolsa, bir uğurdan sana hop awanýan bolsa, onu sen bosgunluk dilep bilersiň. Mysal üçin Einstein bosgunluk dilen adam. Hatta alim, bütün dünyada tanalyan alim Einstein onun bosgunluk diledi, bosgunluk aldy. CRU ve ABN işgäri Edward Snowden hem Russiýada wagtynça bosgunluk aldy. Köplenç bosgun öz ýurduny terk etden adamlar bolýarlar. Bosgun statusy öz ýurdundaky izarlanmalardan gorkyan ve öz ýurdundan goro istemän ýa-da goro alyp bilmeýän adamlara berilýär. Diýmek, senin haklaryň bozulan ýagdaýynda sen polisde, MHM'de, prokuraturada, sudlarda öz hakyň gorak gören bolsaň, olam belli bir netije getirilmedik bolsa, ýene-de haklaryň bozup duran bolsa, onu sen Türkmenistana däl, başga döwletde bosgun bolmany hakyň bar, bosgunluk dilemeni hakyň bar. Eger-de izarlanmanyň sebäpli belli bir jemgyýetçilik toparyna degişli bolsaň, ýa-da syýasat pikirleri zerarly izarlansaň, ýa-da din üçin, milletçilik üçin şurýaly ýanky balanşykly problemalaryň esasyna sen izarlansaň, onu muňa adaty gaçywatalgy diýilýär. ýa-da konvensiýonly uberişi diýilýär. Diýmek, sen şul ýanky men aýdylan 5 tany görkezden urundan peýdalanyp bosgunluk aljak bolsaň, şuňa adat
adaty gaçyp atalga diýilýär. Yani adaty gaçyp atalga almak diýilýär. Ýöne eger izalmagyň sebäbi bu adamyň erkinligi gorumakdaky hereketleri bilen baglanyşykly bolsa, bu konstitusiýon gaçyp atalga meselesidir. Ine aktivistler öz haklaryny gorayan adamlar ve öz haklaryny sen aktivist bolma, yani grajdansk aktivist bol, ya ýöne adam bol, öz haklaryny gora bilmän, döwlet tarapyndan izarlansaň, ýa-da döwlet tarapyndan hop ýagdaýa salynsaň, ýa-da bir topar adamyň tarapyndan hop ýagdaýa salynsaň, onda sana konstitusiýa gaçyp atalga diýilýär. Ýa-da konstitusiýon ubeşi diýilýär. Şol iki türlü ubeşi bar. Bu ýagdaýa öz ýurtlaryna demokratiýa ıgrarlygy sebäpli hop awanyan ýa-da azar berilýän siýasy ýa-da kärdeşler arkalaşyklarynyň aktivistleri, sunugat işgärler, jurnalistler ýa-da intellektual adamlar diýip biler. Yani şol soňky konstitusiýon gaçyp atalma. Inni Jenevski konvensiýanyň esatyna gaçyp atalga almana hakyňyz bar, bosgun bolmany. Inni şuň prosedurasy nähili gelmese düşündireň. Ýewropada şeýle prosedura bar. Sen gaçyp atalga almak üçin birinji öz dosiýeňe diýen. Dosiýeňi ýazmaly. Näme bolup geçen zatlar bolsa, näme hukuklar awalan bolsa, näme ýanky kynçylyklar çeken bolsa, näde kanunlaryň bozulan bolsa, näde sen ard edip ýüzlenip şo ýerden ýok alan bolsaň, ýanky netijäni alan bolsaň, ýok netijäni. Ine şu zatlar jemläp şol Jenevski konvensiýanyň esaslarına seredip, şoňa görä dosiýeň taýýarlap, gerek hatlaryny partiýalardan ýanky adamyň haklaryny gorayan gurumlardan alyp, YouTube'dan hemmerden sylkary jemläp, dosiýeňi alyp, onsoň istenlik döwletde, ýanky oturyan döwletinde ýa-da transit bolup duran döwletinde ýa-da baran döwletinde bosgun dilep bilýär. Bosgunluk dilemek üçin sen görün polisyny ýüz tutsaň ýa-da aeroportda bolsaň şurada polis bar, aýdýan men bosgunluk dilejek diýen. Ýa-da bir şäherde bolýan bolsaň şo häkimligine baryp aýdýan men bosgunluk dilejek. Seni derru deportasyon lageri, pardon, migrasyonu gulun ýürüte bir lager bar. Ýanky bosgunlar üçin, şoları saklamak üçin we şo ýerde şoları ýanky ýygyder işlerini çözmek üçin bir kamplar bar, şo ýere goýarlar. O kamplar adat kamplar, deportasyon lager däl, ýapyk guply saklanoklar. Diňe baryp akşam ýatýan, naharyny çöreňe berýärler, çykýan, gedýän, şäherlerde aýlanýan, ýene gedýän akşamda. Sen şo ýerde ýatyp çöreýip bilýän ýeriň şol sen. Yani şo ýa lager eltýärler. Şo ýerde birinji bilen sen ýol interwýu alýarlar. Häkimge gidip. Ýol interwýuny näme şöre geldiň şunu okudy. Näme sen geldiň, näme sen dilýän diýip maglumatlar alýarlar. Onun meşgulundan soň bolsa seni sosial assistent diýilýär-de, ýani assistent gelýär, sosial problemleri çözmäne hal ýagdaýyny soraýar we sen bilen migrasion gullugy arda ýazýar. Dosiýeň ýanky. Sen dosiýeň okap, şondan bir näçe soraw bar, 10-15 soraw bar, şo soraw jogap ýazyp, sen dosiýeň migrasion gullugy berýär. Ine şondan soň sen aradan hat alýan. Senin dosiýeň kabul edildi we sen dosiýeňe sirdilýär diýip. Ine şol haty alandan başlap, şo günden başlap, şo hatyň datasyna sirdip, senin statusyň emele gelýär. Senin bosgun dileji statusyň emele gelýär. Ine şo statusyň bilen sen 1, 2, 3, 4, 5 ýyl saklanyp bilýän. Ýöne o statusyň käbir döwletlerde sana işlemene ruhsat berilmeýär. Şo statusyň üstünden. Ol döwlete bagly. Eger de sana işlemene ruhsat berilmese, diýmek sana sosial kömegini berýärler. 500, 600, 700 euro aýyna berýärler. Ýatýan ýerine muht, ýanky köp zadyna muht, başga da kömekler berýärler. Umuman kösülmedi ýaly şertler edýärler. Ol şo şertler döwlet bilmese, ýanky hökümet sana işlemene ruhsat berýär. Ine Fransada şeýle bir neme bardy, sen 1 ýyl garaşýan, eger 1 ýylda sana ruhsat gelmese, sen ýanky häkimlige, ýani prefektura ýüzlenip iş ruhsatyny alyp bilýän. Men garaşdym, maňa bagly problemi size bagly, maňa iş ruhsaty berin, men işlejek diýäň, sana iş ruhsatyny berýär. Eger 3 ýyl işlesen,
Sen başka status emele gelýär, senne iş statusy. Yani şoň bilen ýaşap bilýär. Ol her döwletde aýratyn, yani yerli kanunlar ve yerli ýagdaýlar. Ol hemme döwletlerde deň däldir. Şweýçada başga. Şweýçada bir tapşyrdyňmy, seni saklaýarlar. Ýöne ýok diýip, yani negatif alan soň, seň dosýeňe çağırıp interview geçirip negatif alan soň, bir gerek suwda beren soň, sen suwda da negatif alan soň, ondan soň seni yani iýerýärler. Watanyňy iýerýärler. Seň bildiň töleýärler, polis bilen seni iýerip goýýarlar. Indi sosial assistentide kömek edýär, sen ardan tapşyrýan. 6 aylap, 9 aylap garaşýan, käbirin 1 aýdan soň, käbirin 6 aýdan soň, käbirin 1,5 ýyldan soň çağırýarlar. Seni ýürütip migrasiýon gullugy çağırýar. Şo ýerde ýürütip inspektorlar bar. Şo inspektorlar seniň dosýeňi öwrenýärler 1-3 aý. Öwrenip seni çağırýarlar da saňa bir 40-45 soraw berýärler. Şo sorawyň içinde ýagny provokasiýon sorawy bar, olar professional. Seniň taryhyň hakykatmy, senin dokumentin hakykatmy barlap, şo ýerde interview guturan soň 20 ýyl onuň içinde şolar jogaply, ýani borçly sana jogap berýär. 20 ýyl içinde sana jogap gelýär. Pozitif bolsa, senin dosýeňe pozitif berilýän bolsa, sen ýürüýte täze programa girýän, ýani integrasiýa programmasyna. O ýerde sana dil öwredýärler, kwartira berýärler, ýene bir zat. Aýrada ýuwaş-ýuwaş şol yerli, ýani millide integrasiýa edýärler. Haçanda sen dileji bolsaň, sen Ýewropada, ýöne sen Ýewropanyň içinde däl diýip hatap edilýär. Sen ýani serhedin arasynda diýip hatap edilýär. Şoň üçin käbirleri şol statusy, dileji statusy alsa boldy, Türkiýede ýa Ýewropada boldy, işim bitdi diýip pikir edýär. Hawa işim bitdi wagtlaýynça. Ýöne islendik wagt interview çağırıp seň işiňi ýatyp bilýärler. Şoň üçin haçanda sen bozgunluk statusyny alan ýagdaýynda interwýuny geçip sana da pozitif beren ýagdaýynda işiň tamamlanýar. Şoňa çelli sen giýje uny dosýeň üstünde işläp, ýani prosedurlar bar. Ine biziň DWT halk herketimizde eýýän bir şuany oglanlar bar. Şol urda işleyen ve adamlar kömek edýän adamlar bar. Egerde biziň habarlaşsaňyz, ine biz düşünürüz. Kim Warşawada bolsa, Serdar Hojanepesova habar tutun. Ine şol oglan size kömek eder ve şu grup bilen sizi bağlaşdyrar. Diýmek, sen dosýeňi berýän migrasiýon gullugy, sen çağırýarlar, seni barlaýarlar we 20 ýyl status alan ýagdaýynda, ýagny sana bozgunluk berilen ýagdaýynda senin durmuşyň ýetkä, senin ykbalyň ýetkä, seni ýem yerli halka integrasiýa edip, sen hemme haklaryny alyp bilýän, medisina, ýani işläp bilýän, sen hemme dadet bilýän yerli halka ýöne saýlawlarda ses berip bilýän. Ýöne haçanda sen bozgun dileji bolan wagtdan medisinaň boş köp zatlaryň emele gelýär wagtlaýynça. Ýöne negatif alyp, suwda da negatif alsaň, ýani tribunalda, onda şol hemme berilen ýani sosial kömekler kesilýär. Sen öňe gaýtmaly bolýar. Şu zatlara ünsür. Inni haçanda sen interwýuny geçip, şo ýerde negatif alan ýagdaýynda, ýagny senin ol ýani suwdamyň pes bolan ýagdaýynda ýa-da inspektor sen diýen zadyna ynanmasa, alýanyny tutsa, ona sen ikinji şansyň bar, şolary suwda berip, ýani 20 ýyl içinde suwda berip, ýene de garaşyp suwda eýýäm inspektor diýär, suwda ol beýlik tribunallarda sosial tribunal diýilýär. Şo sosial tribunalda şo ýerde sen ýani dosýeňe seredilip, şo ýerde sana gaty bir 10 soraw berýärler-de, şol inspektor seni sen dosýeňe edende ýalňyşdymy, netije çykarna ýalňyşdymy, ýalňyşmadymy, şo zatlar görüp, şo ýerde sana pozitif ber bilmek mümkin. 80-90% şo ikinji gerekde berilýändir. Ine Fransada şeýle. Men bu zatlar ne ýapyp bilýän sebäbi, men 15 adamyň dosýesyny oňurup, şolary pozitif alyp berdim. Men alyp beremok, ýöne şu dosýesyny nime edip, olary taýýarlap, ýani taýýarlyk gördürüp, bir topar 70 soraw dosýe boýunça taýýar edip, şolu berip, şolu öwredip, şeýdip men pozitif alyrdım. Kömek etdim şondan bana.
Hatta advokatlaryň ýanyna baranlar da advokat günaý diýär. Bar sorary murada berin, şol söýüp düşündirir. Maňa gelmeň, sen gaýrat edip şol kömek et. Men adwokatyň işine diýerim. Gynasakda. Dost olanlar, ýa-ni közünýän adamlar Laýtada Çeçen halkyna kömek edýär. Ine şeýle ýagdaýlar. Inni men mysal getirin, haçanda siz negativ alan ýagdaýyňyzda, ýa-ni inspektor siz barlap, migrasiýa inspektor siz barlap negativ beren ýagdaýynda size hökman muht advokat berilýär. Şo muht advokat bilen siz işläp bilýär. Muht advokat egerde birinji tribunal utulsa, onu ikinji, üçüncü hem bolup biler. Ol advokata bagly. Onun aýratyn prosedurasy bar. Onu da işläp bolýan tek. Onu da şansyny uturanok. Ine men bir masal getirin. Ine näçe menýän şeretap bolun dosiýany bereňizde. Dosiýany taýýarlaman, arda bermeň, men bosgunlyk diýýän. Ine masal bir çeçen wa şöýra geldi. Şol hakykatdan hem uruşda uruşdan gelen adam. Hakykatdan hem şoň ýa-ni bolýan owasyň öýüne ortalar granat alıp ýa-ni hemmetini öldürtdiler diňe şol galypdy. Hakykatdan hem dokumentler amma hemme adamma turatlar amma. Şol almady. Näçe sebäbi inspektor barlarına Ženevs konvensiýasynyň proseduralary bar. Şoňa deňgelýär, deňgelmeýär barlar. Egerde sen bunun hakykaty bir dogry beýan edip bilmesem, sana negativ berýärler. Başga bir mysal, ine Moskwada çeçenler bardy. Men tanaýan, biňse edip ýürenler, jaýlaryny arenda berip, Fransaga gelip, advokata $1.500, $3.500 berip, öýüne dosiýa etdirip, baryp, ýa-ni dosiýasyny berip, pozitiv alanlar bar. Onun ýa-ni taryh hakykatda ýöne pozitiv alanlar bar. Käbir ermeniler türkmen diýip alýanlar amma bärde pozitiv. Şoň üçin siz dosiýany taýýar edende gaty ünsürmeli şu zatlara. Hakykatda göre işlemeli. Türkmenistanyň istenlik adamına pozitiv berip bolýar. Ýöne dosiýany dogry etmeli. Ýa Türkmenistanyň haklary gorap bolmaly. Şonu tuğ etmeli. Ne şurýaly tapawutlar bar. Inni ýene de bir zat aýtjak bolýan, indi bizim köp watandaşymyz ýalňyş ýar. Men ýene bir gaýtanýan şuny. Haçanla olara wagtlaýyn bosgunlyk dileýiji diýip status berip saklasalar, men inni dokument aldım diýip pikir edýärler, işim bitdi diýip pikir edýärler. Ýok, ol arda berende aňardan sana jogap gelýär, wagt seni dileýiji, ýa-ni bosgunlyk dileýiji, bosgun dileýiji statusyny ine diýip berýärler. Onu şol finalny statusyny däl. Sen tek dileýiji. Sen bir topar prosedurlardan geçip suud etmeli. Onsoň sana ýa-ni hakyky status berýärler. Dileýiji däl, bosgun statusyny. Şol iki tane statusyny tapawuty siz bilmeli. Ine men size düşündiren statuslaryň tapawutlaryny. Status prosитель убежища ýa-da bosgun dileýiji status bar. Status убежища sana bosgun berdiler. Şo berilen üçin senin indi bosgun statusyň bar. Onda status almak problemasy gutordy bolýar. Boldy. Sen statusly ömür ötünçe şo döwletde gezip bilersiň. Senin dokumentin avtomatik ýagdaýda ýa-ni ütkeýär. Mysal üçin Fransada 10 ýyl berilýär. 10 ýyllyk sana ýa-ni titre séjour berilýär, ýöýte dokument. Mende köp kopyalar, men ýöne görkezmäne hakym ýok. Men işgärleriň, käbirleriniň şo statusy bar. Ine şonu görkezip biljekdim, onu ýöne görkezmäne hakym ýok. Şoň üçin Farhadyň meselesinde de bul demarş diýilýär, bul prosedura individualny. Hiç kimin şunu aýtmana haky ýok. Ne jurnalist, ne siýasatçyň aýtmana haky ýok. Şol adamyň öz ıhtiýarlygy bolmasa biz aýtmana hakym ýok. Ine şoň üçin Farhat Meymunkuliýewiň dosiýasy boýunça howa statusy we halkara statusy, gorýuş statusy we şo barada biz gürlemän hakymyz ýok. Boldy. Şol tasdiklany şo bar. Inni şol nähil alyny, nigide alyny biz aýtmana hakymyz ýok şoň. Ýa ol ýa-ni ofitsialna gazetlerde publikasiýa edilen o statusy. Ol diňe şoň özüne bagly we hökümetde galýan material. Inni käbir sorular bolup biler, men şo sorulara da jogap bereyim.
Ine senin bossunluk dinleýänini türkmen hökümeti bilip bilýärmi ýa-da ýok? Bilip bilmeýär. Haçan da sen bossunluk dileňde istenik döwletinde. Eýýän bol gizliň ýanky mesele. Seni gorumaly, seni sana hoppa. Seni gorumaly. Şoň üçin senin daşynda informasiýany bekleýärler. Seni gorap başlaýarlar. Ýöne özüň agdyň bilen saýrap ýörseň, konsulluga baryp ýa o ýerde bu ýerde saýrap ýörseň, ondan sen özüň pazar edýän. Hökümet egerde bir ýerde mysal üçin sen probit edip bir ýerden bir spravka aljak bolup ýanky zapros edäýse, onuň bilnäýse, sen şu hökümeti suwda ötüp bilýän, ömrüň ötünçe şolar sana tölerler. Ve bar dowuň arnaşyny getirdip bilýän Ýewropa. Şol ýaly olar bilýär. Öz ýanky borçlaryny bilýär. Şoň üçin olar ýazat bolmagy mümkinler. Özüň bir ýerde gürlämeseň, hiç ýerde türkmen hökümeti hatta gurbany ol milliardlap Fransa gelse de dilese de bermeýär şu maglumatlary. Hiç kime bermeýär. Şonu bilip goýun. Maglumatlar ýapyk. Özüň bir ýerde gürlämeseň hiç ýerde bilinmeýär. İkinci soru. Bossunluk dilen döwletiň maglumatlary türkmen hökümetine berip bilýärmi ýa-da ýok? Berip bilen ok. Adagan birden beräýse şol migrasiýonly gullugy ştrafa durdurýarlar, şol adam mümkin basarlar. Ýöne sana sen garnaşlaryň bilen şol bossunluk bererler we sana bir topar pullar bererler ştraf hökmünde. Sebäbi sen ykbalyň bozulýar. Sen Türkmenistanyňky dogum arnaşyň ykbaly bozulýar, basçylar gidip başlaýar. Sebäbi sen bossunluk dilenine türkmen hökümetiniň kanun bozýanyny suwd edeniň bolýar. Opozisiýon işinden beter bolýar. Ine biz opozisiýon işleri ýet, biz şolary suwd etmek üçin hatlar ýazýar. Sen bolsa ýanky delilli gelýär. Şoň üçin agdyna bek bolmaly bu zatlara. Üçüncü, men bossunluk dilesem, men goruň astynda ýa-da ýok? Sen goruň astynda, döwletiň gorugynyň astynda. Ine Farhat Meymankuliýew halkara döwlet gorugynyň astynda. Şunu gorap dolar, şunu advokata meltiren oklar, konsulluğa meltiren, hiç kim meltiren ok. Goruň astynda şonu. DWT Halk Hereketi şu soragary adamlar konsultasiýa berýär we ýürüýte bir bizim kiçik toparymız bar. Dosiye ýazmany kömek edýär we urukdurýar adamlary. Gerek bolsa hat berýär. Gerek bolsa ýöne ine Serdar Hojanipes bilen habarlaşyň. Şoň telefon nomerini özüňiz tap bilersiňiz, şoň ýanky çykyşlaryň aşagyna ýazsaňyz, size habar tutar ýa-da Telegramda ýazsaňyz, onu habarlaşyp bilersiňiz. Ine hormatly watandaşlar, men gysgaçyk size bossunluk barada meseleleri düşündirdim we size aýdýan egerde statusyňyz ýok bolsa, hiç şeýle ýagdaý bolmasa, puluňyz hem bolmasa, bossunluğa girin. Bossunluğa gireňizde düşündürün ýagdaýyny. Ýöne bossunluğa girmäken dosiýeňi taýýar etmeli, hatları ýygnaşdyrmaly we baryp ýanky dosiýeň komple bolmaly, ýani komplektować etmeli. Hormatly watandaşlar, türkmen halkynyň şuňky agyr ýagdaýy, onuň kommersant bolmaklygy, onuň watançy däl bolmaklygy, onuň moral taýdan, ahlak taýdan pese düşmegi, onuň haklarynyň bozulmagy, onuň ýanky ýagdaýynyň katastrofa, ýani hal ýagdaýynyň katastrofa bolmagy, tragediýa ýagdaýynyň awtory Gurbanly Berdimuhammedow. Ýadyňyzdan çykarmaň. Şoň üçin biz görüşmeli. DWT Halk Hereketi tiz wagtda sizi çykyşlara çağırar. Biz çykmaly we Türkmenistana demokratiýa sistematyna Türkmenistany geçirmeli. Bizde başga alaç ýok. Bolmasa biz halk diýilýän halk diýilip ýiter we biz Gurbanulistan bolarys we Gurbanuly türkmenler bolarys. Eýem Türkiýe'ye giden türkmenler o ýadyňyzda bolsa Eýranda galan türkmenler ýaly, Afganistanda galan türkmenler ýaly bolup bilýärler. Näme? Bizim watanymyzy gidirmeliler. Doguduk mekanymyzy biz gowy saklamaly. Kim bolsa prezident şo bolsun, ýöne mekany biz ýitirmeliler. İksan kezawa bermeliler soňra. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Sizin dolu hakyňyz bardyr. Türkmenistanyň içinde konstitusiýanyň esasyna, konstitusiýanyň maddalarynyň gorugyny esasyna öz pikirinizi aýtmany, öňe çykmany,
hökümetten haklar soramanı ve hökümetten borçunu soramanı hakkını var. Gurbanoğlu'ndan onun aşağıda oğlundan konsullardan, pasorlardan hakkınız var. Olur bize servis ediyor. Biz onlara servis edemiz o. Şunun için şunu yadıma çıkarmam. Vatandaşlar, indiki gepleşiklere çelli, hoş sağ olun. Sizin hemmeňize üstünü gardyp edýän. Şoňky günler men köp çykyş edemok. Biz 15 awgustdan başlaýas. Şoňa çelli adamlara açyk dinji berýär, özümize dinji alýas sebäbi biz ýyllap çykyş etken otýar. Käwagt günde 4 çykyşam edýänler. Şoň üçin 15 awgustda çelli biz ine dewlete halk hereketi ýatdy diýmem. Biz dinji alýas güýçlenmek üçin we 15 awgustdan biz iş başlaýas. Biz adamları galçat ýagdaýda problemleri düşündürüp adamlar bilen öňe çykyp biz demokrat sistematyna geçmesek bolmaýar. Biz bir ýapyşdyk Gurbanoğluň boýundan biz şonu ýykman goýurmýas. Goşuň bize bizim saytymyza gelin, bize donation edin, bize kömek edin, bize hemme kömekler berip, videolar paylaşın, like koyun, komentariýa ýazyn, öz pikirleriňizi aýdyp duruň. Ya biz sizin üçin işleýäs. Bize donation edin, bize agzam bolun, bize pul kömegini edin, bize hemme kömekler berip. Ya biz sizin üçin işleýäs. Şunu men efirimi tutaryan hemmeňize üstünlikler arzu edýän. Sağ olun.